İskandayısın kalbasını alnına çınım ayttır yani öydeki de barlayın da. İska deyyuz var. Barur tırmaşlar olaydı. Öğretmeyim ellala. Heyvani. Vay kakası. Be kalbasalım o gelle otur da. İskandayız çıkaryamış teyze alçıptır amur kalbasal. Diyene şu iska kovuğlanıyor. Dayısı ondan koy. Evet sen özün kovu da. Şoň üçinem dostlaryňam kowy. Şu sen ýalak oglan ýok da. Vay bilýän äredim keýbany. Men ýaly tapmaýan ha. Şu seni bir ýigrenýänne. Şu maňlaýyma ýazylypsyň da sen iliň her ýanak iş edemegden ak bir ay berek öýde ýatyrsyň. Ha, dünya gözeller toy edenne senden köýnek tikinjek diýip pul alma ýadyňa düşýärmi? Ýadyma düşýär 3000 manat. Vay şonna bara. O köýdendene 3000 manat alym, o köýnegen 500 manat alyp galan pulan bazara edip hezil edip saldym. Şeydi ya. Uy, onuň heşlem. O bilýärmi ýadyňa düşýärmi? Marallaydanlara ova 3 günlük toy edip gitdim he? Ýadymda. Onna da toya gitmedik de gyzlar bilen işip qırarda gittik. Tenem ýerimde toya gidenler diýip onanyp çağalar bilen kösendim. Başka näme diýip alladyň ondan sen meni ha? Hakyky men seni hiç sat diýip Allah'ın nälerim. Tur ýerinde. Dinleş. Gönül içki jaýy tarap ýöre. İçki jaýy tarap ýöre diýdim. İskandaydy wagtyna çıkaryp duruş amul kalwatany. Wagtym garaşany